Halkara panagatçylyk we ynanışmak ýylyny beren tepkitleri besleýän Daşoğul welaýatynyň Babadaýhanlary ene topraga görüllüli hyzmat edip ondan bol hasyl alyp halkymyzy öz ýurdumyzda öndürilýän ýokary hili adyk ölümleri bilen ygtybarly üpçün etmeklige munasyp goşuntlaryny goşýarlar. Şu günler owa hojalygyna jogapkärli mewzum bolan bugdoýly meýdanlara ýydyk etmek işleri guramaçylykly ýagdaýda alınıp barlýar. Bugdoýa ýydyk etmek hasylylygy ýokarlandyrmak üçin mineral dökünler bilen goşmasy iýmitlendirmek ýaly mökdümleýin işler öňdewarjy tejribe daýanylyp görüllüli ýola goýulýar. Garaşsyz hemişelik bir tarap diýarymyzyň owa hojalyk puwdogyny gyýtka mökletde düýpli galkynşa hemde belent ötüşleri eden hormatly prezidentimiziň taýy himaýet gollawlary bilen ruhlanyp zähmet çekýän welaýatyň kärinçi Babadaýhanlary berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşa döwrüniň halkara paragatçylyk we ynanışmak ýylyna da ene topraga görüllüli hyzmat edip ondan bol hasyl almakda tagallaly işler bitirýärler. Muňa geçen ýylyň galla oragy mewsüminde azyklyk däne taýýarlamak bardak şertnamalaryň borçnamalarynyň awray bilen berza edilmegem dol şaýatlyk edýär. Türkmen halkynyň milli lider Gahrman arkadaly Gahrman terdarymynyň tagallalary bilen satyn alynan kuwwatly owa hojalyk tehnikalary owa zähmetkeşlerine mewsümleýin işleri almy esasda we öňdewarjy tejribelere laýyk alyp barmaklyga giň mümkinçilikler berýär. Daşoğul welaýatynyň owa hojulukçylary endigan boy alýan bugdoý maýsalaryny agrotechniki ýydygy talaba laýyk ýola goýmakda tagallalaryny gaýgyranoklar. Öz wagtynda ekilen güýzlük bugdoýy ösdürip ýetişdirmekligiň agrotechnika kadalaryny berja etmek, ösümlikleri gowramak goýunça geçirilýän çäreleri kämilleşdirmek işleri gylgalanly dowam edýär. Bereketli bahar faslynyň häzirki günlerinde bugdoý maýsalarynyň endigan tolkun atýan meýdanlaryna alınıp barylýan ýydyk işler kärinçileriň halkara paragatçylyk we ynanışmak ýylyna da azyklyk ak bugdoý taýýarlamaklygyň şertnamalaryň borçnamalaryna awray bilen hötde geljekdiklerine güwa geçýär. Şoň üçin Daşoğully Babadaýhanlar döredip berýän taýyzy mümkinçilikleri üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman terdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.